Gün doğmadan nämeler doğacakdygyny hiç birimiz bilmeýäris. Bilşiňiz ýaly mehriban ýyldaşlarym, Ilym we bilimiň adresi Alazim Danışmanlykdan Avukat Murat Bermanow ýene bir video bilen siziň garşyňyzda. Mehriban ýyldaşlarym, gadyrdan dostlar doganlar, bu aýyň her günü diýen ýaly 1-2 çalışma izni onaýlanýar. Bugün aýyň 4-ü, aýyň 4-ünde de 4-nji müşteriýimiziň çalışma izni onaýlandy. Sizin çalışma izni bilen önemli şekilde gelip Türkiye devletinde işlemek niyetiniz bar bolsa, bizim belirlenen telefon numaralarımız bilen habarlaşın. Agza bolmanda ýatdan çıkarmak. Gelecek bolan çalışma izni bilen işlejek bolan ýyldaşlarymyza da repost etmäni unutmaň. Hoş sağ olun, sağlıkla görüşelim.